Arada hem de şarın lavadly aydym saatları bilen dünýä ýüzüne haýrany goýan ustad bagşa saadanylaryň milli saat gurallaryny ýasap, ýaş nesillere göreli bolýan eli hünärli ustalaryň hormat sarpasy berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjydygyny hasa belende göterilýär. Erkwata gudratly senet ýasan ustalaryň kesini ýöredýän Maret Rawnyň diýer geňeşleriniň ýaşaýjasy oň maşgalasam dutar ýasamagy, tiýmarlamagy inçelik bilen ýerine ýetirip, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda döredijilikli zähmet çekýärler. Ustanyň döredijilik ustahanasyna deňe bir bagşa sadanlar üçin niýetlenen dutarlar ýasalman isem, aýdym sada höwetli çaýgylar üçin hem niýetlenen dutarlar ýasalyp, halk köpçüligine ýetirilýär. Dutar usta öz ýetişdirýän şägirtlerine dutar üçin agaç taýlamagyň, gapagy bişirmegiň, dutar perdeleriniň, gulaklarynyň kirişleriniň ýer-ýer bolmagyny ezberliklerini öwredýär. Dutar ustasy öz maşgala agdalar bilen dutar ýasamakla meşgulanman. Eýsem dutarda belin owallar hem ezberlik bilen çalyp, haliba şägirtlik ýölegileriniň kämilleşmegine öz münasip goşantlary goşýarlar. Dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saat çalmak we bagşylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi, hormat prezidentimiň ýol başlygyna türkmen medeniýetiniň aýdym saat we bagşylyk sungatynyň aýrylmaz bir bölegi bolan dutar saat guranyň nä derejede beýge göterilenigi her birimizi bu sanarya täze eserleriň döremegine we ihlasy zähmet çekmegimize ruhlanyrýar diýip dutar ustasy bellep geçýär. Dutardan çykan şyryň owazlar insan saglygyna peýdalygy bilen her gün öreçenli ulistege eýe bolup gelýär. Her kwatda ýurdumyzyň elinden dur dökülýän dutar ustalarynyň ýasaýan dutarlaryna diňe bir ýurdumyzda däleýsem dünýä ýüzüne de ulistege barhartýar. Dutar ustasy hem de oň maşgalagdalary ýurdumyzda türkmen medeniýetini we sungatyny sürmekde, täze zekinleri ýüze çykarmakda döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamda we arkadaly gahrman sirdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.